Türkmenistan'ın Demirazık tewitinde mezburi paxta ýygymak kampaniýasyna çekilen büdjet işgärleri we kärendeçiler indi ençe mugun wäri ýygan we harmana tawsaran paxtalarynyň haklaryny alyp bilmeýärler. Azatlygyň da sowuzda habarçysy bilen söhbetde bolan paxtaçylaryň aýtmaklaryna görä, olary ýygan paxtalarynyň töleginiň her 10 günden plastik kartlaryna geçirilmegi wada berilipdir. Emma bankomatlaryň käbiri döwük, beýlik wirlerinde bolsa pul ýok. Sebäbi banklardaky nagd pul ýetmezçiligi derarly bankomatlarda wagtly-wagtynda pul goýulmaýar, diýip pulsuzlukdan kösenýän raýatlaryň bir näçesi Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Pul kösençligini çekýän paxtaçylaryň käbiri nagd pul ýetmezçiliginiň sebäbini bankomatlardan görýär. Olaryň pikirçe plastik kartlara geçirilen aýlyklardan döwlete-de, raýatlary-da ziýandan başga peýda ýok. Azatlyň ikinji bir töhbetdeşiniň pikirine görä, Türkmenistanda aýlykly plastik kartlar bankomatlar arkaly tölemäge gyslanmaç zerur taýýarlyklary görmezden geçdiler we bu ýagdaý adamlaryň haýsy bankomatda pul barka diýip ondan oňa intap ýörmegine, kän wagt ýitirmegine de alyp geldi. Gowusy döwlet bankomat hyzmatlary üçin tutýan pulyny özüne alsyn, bankomat hatyn alyp olary bejerip artykmaç harajada galyp ýörmesin, bizi hem kösemesin diýip atlandyrylmasyzlygyny soran kärendeçe Azatlyga aýtdy. Onun tasdiklamagyna görä Daşoğuz welaýatyndaky döwleti degişli we hususy sowda nokatlarynda plastik kartlar arkaly nagd däl hasaplaşyk ulgamy düýpden işlemeýär. Daşoğuzyň merkezi welaýat hastahanasynda nagd däl hasaplaşyk terminallary işlemeýär. Başga ýerler barada aýdyp hem oturmaýyn diýip Azatlygyň söhbetdeşi häzir dermanhanalary ýa sowda merkezlerine barıp plastik kartyňyzy uzatsaň, plan ýerde bankomatda pul bar, gitden nagdlaşdyryp geläýsini diýip haýsy edýändiklerini gurrun berdi. Sowda nokatlarynyň birinde işleýän ýerli ýaşaýjynyň sözleri bilen aýdylsa, sowda nokatlaryndaky we dermanhanalardaky terminallarda müň bahany tapylýar, hem alyjak hem satjak kyn. İki tarap hem nagd däl hasaplaşygyň döredýän kynçylyklarynyň öňünde alaçsyz bolmagynda galýar. Görnüşinden Türkmenistanda owa hojulyk işgärleriniň, hususan da paxtaçylaryň we gallaçylaryň zähmet haklarynyň wagtly-wagtynda tölenmegi hemişe mesele bolup galýany meňzeýär. Sebäbi Prezident Berdimuhammedowyň ýygyma ýa oroga pata berinde edýän ilkinji talaplarynyň biri adamlaryň zähmet haklarynyň wagtynda tölenmegi bilen bagly.